Muğulun yağdamadak, yaltanmadak, erce, galcan, işyen, giyin gürüklü, ak gürüklü, giyiş belli derecede galcanlıkla giyinişlik son bir yere tığdırıp bilen adam olmalı. Kâvat geçirimli adam olayanlar. Muğulun okusa geçirimli, özüne geçirimli olmanındandır. Onun için biz yürek bile işlemek. Biz her bir işe yürek bile konuda, yürek bile yapışmalı. Ondan sonra halk arasında sahabelerine verilen benim en idealim halal olmalıdır diyor. Onun için okutmalı, öğretmeli. Ilm ocağına dünya inmek. Yarım asra arka atan, gızgalanlı dehmet yolunu, şol mukaddes ocakta münglerçe okuçy, talip, şagirt yetiştirmek. Pek zahmete beslenen ömür yolunda görellülük maşgala, onlarca kitaplar ve ilmi makalalar, üçmöjek ýatlamalar miras koyup gitmek, bu her kime nesip etmeyen ulu bagtdyr. Ol kimler üçün kaka, ata ýa-da bagy, kimler üçün ustad muallim we halipa, kimine ata bey, kimine ata ağbäbe. Bizim üçün bolsa ol hemişe de ata muallim bolupdy. Ata muallim üçün biz diňe bir okuwçy ýa-da talip däldik. Biz on ata mehrinden ganan oğullarıdyk, eziz badalarıdyk. Biz ondan diňe bir türkmen dilini ýa-da milli edebiýatymyzy öwrenmedik. Ol bizde türkmençiligi, milliligi, türkmeniň mertligini, gahrmançylygyny, hormat syýlagyny, söýgüsini terbiýeledi. Biz atam goýlymdan magtymgyly Pragyň akyl paýhasyny, Göroğlynyň merdany gerçekligini, Keminäniň pähimli wäşiligini, Seýdiniň serkerdeligini, Molla Nepesiň aşk mülküniň şalygyny, Berdeker Babaýewiň halipalygyny, Atamrat Atabaýewiň we gaýry ýazyjy şahyrlarymyzyň hakyky dostlugyny öwrendik. Türkmen diliniň we edebiýatynyň hak aşygy bolan ata Ağbäbe öz 75 ýyllyk ömrüniň 50 ýylyndan gowragyny mekteplere, bilim ojaklaryna bagşlady. Ol çağalara türkmen dilini we edebiýatyny ýürekden söýdirmek başardy. Ol gärdeşler üçin ustad halipa, müňlerçe okuwçy üçin bolsa mehriban ata muallim boldy. Ata Ağbäbäniň türkmen dilini we edebiýatyny öwretmekde bilim ulgamyna goşantlary, ýerden täzeçe usuliýetleri we ýadan kitaplary elbetde aýratyn bellenmäge münasipdir. Emma durmuş basgançagyna gadam uran ilkinji pillesinden başlap, onu tapawutlandyran iň uly aýratynlygy, oň her bir işe çyn ýürekden, egsilmez ihlas bilen çemeleşmegdi. Ol ihlas bilen ağlasaň, sokur gözden ýaş çykar diýen pähimi ähli okuwçy şagirtleriniň gulagyna goýupdy. Ol meni ýöne bir durmuş şygary dälle, eýsem her birimiziň ömür ýolumyzyň baş ýörelgesine öwürmeligini ünnäpdi. Mäte Kösäýew, Berdeker Babaýew we Nadar Gullaýew ýaly türkmen dili we edebiýat dünýäsiniň ägirtlerinden sapagalan ata Ağbäbe, şolaryň ýakyp giden edebi şamçylagyny geljekki nesillere hem uly awray bilen geçirmege başardy. Mekteplerde interaktiv usullaryň heniz ornaşdyrylmadyk döwründe ata muallimyň sapaklary hakyky döredijlik meýdançasyna öwrülýärdi. Sınpyň iň öktesinden başlap, iň ýaltaz neçenni ähli okuwçylar gyzgalanly edebi jedelleriň şowkuny gowgasyna goşulýardylar. Şonlukda bolsa, olar ata muallimyň halipalygyny, Berdeker Babaýewiň aýgytly ädimini edip, Xydyr Derýaýewiň ykbalyny ýaşaýardylar. Pragyň we beýleki nusgawy şahyrlarymyzyň şygyr ummanyny gulaçlap ýürýärdiler. Kiçi bilen kiçi, uly bilen uly bolup gürleşip bilýän ata muallimyň oglum, gudym balam diýen mehirli sözlerini biz öz enatamyzyň
mehrin duýadyk. Çağalara mektebe bağış etdim ömrümi. Eger aqbal aylanyp gelse öňkü öwrümi, saylardım men şu ýoly dinlemezden böwrümi. Çünkü bu yol keramet, mukaddeslikten doly. Ata Bäbäniň bu setirleri aslında 75 ýyllyk ömrüniň 7 setire sygdyran aýdyň beýanydyr. Alym bilim öwrenmegi we öwretmegi keramatly ýol hökmüne saýlap almak. Bu her bir mugalime, ustada nesip edýän bagt däl. Biz okuwçylaryň arasynda ata mugallimlere mihmançylyga gitmek diýen ýörgünli enligimiz bardy. Diýinjan şunlaryna öýüne baran okuwçylaryny goýry saýaly, ýyrymişli bagynaýla saçak desterhan ýazyp, ýydyryp içirip we öz maşgalak dağlary bilen tanıştyryp, gyzykly edebiýat söhbetlerini etmek ata mugallimyň eý görýän zadydy. Adam ogly üçin zähmet we ömür ýoluna gadanylan syýlaglar, orjenler, medallar, hormat hatları we ilmi derejeler elbetde oň bitiren uly hyzmatlarynyň äşkär suwutnamasdyr. Ata Bäbäew hem Ustad muallim we magarif işgär hökmünde şol syýlaglaryň ählisine doly münasip boldy. Muallim, halipa, ustad we mehriban haky üçin iň arzaly bayrak. Onu hemişe ýakymly ýatlamalar bilen hatyralajak müňlerçe okuwçylary, ýüzlerçe eginneş kärdeşleri hemde nusgalyk terbiýe alan perdentleri miras goýmakdyr. Ata muallim hem merdana türkmen halkynyň ana şol arzaly bayragyna miýesser bolan bagtyar, gerçek ogludy. Bize diňe bir edebiýaty we sungaty dälle. Eýsem türkmeniň pehim paýgasyndan doly durmuş ýoluny öwredeniňiz üçin size ömür boýu minnetdardyr. Inne siziň ornuňyz elmydama biziň ýüreklerimizdedir.